HEP ler Arahatlyk Radiosi. Öýüňe saglyk hormatly dinleýijiler, bu 2023-nji ýylyň 14-nji oktabry, hep 6-njy güni. HEP-däniň programma amullary dinlemäge çagyrýar. Buňy Praha-daky stýudiýadan men Yoğsunan Nurwan alyp barýar. Hormatli lingleyciler, bu hepde adatlan web sakipasina in köp okolan khavarlarin qasini 5. günnaki görközzea gora Istanbulor Türk erkeginin Türkmen sanili jynsy cinsit eden sütem marada verilen khavar chekyan. Seyledi, Türkmen qeydi aqviyevi yekaterin buruldy, öl tapilli diýen atilen çap edilen khavarmaz köp okolubdu. Koloydu? Türkmen News nesiri Asgavat Döllürlün meşhur blogger varı da kavari çap etti bu maglumat esasını tayyarlan kavari kem in köp okolonların beyesliğine verdi. Şeyle de adi oyunlarını kümüş medalga adanan Türkmen pehlivani Tecen Tecenuhun halkara kavari teriştelerine çıkan Neşe sinagları kavarına ne bildiren öz borçlu reaksiyası var da Dopinik sinagynna yıkılan Türkmen pelvani söğünüp havarlan görüş yer diyen atlan çapeden mağlumatımı köpokollü. Merlum ol şahli, Türkmen metduvati yakımsız iliyen havarlara giyredilyen bir devlet senzurasının çaginne dopinik sinaglarına onaysız netice vorkodiyen Türkmen türgünleri varadakim mağlumat vermiyem. Mundan başga Owan sahna bolan yer sarsgany Türkmenistan'da hem duýurly diýen at bilen çap eden habarmy köp okulypdyr. Belli bolşyaly Türkmen medduwaty tewi hadisalar. Şol sahna yerlenmeleri barada hem hatda öz sägini bolsa da maglumat bermeýär. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zeminiň Türkmen paýtagtyny olarku prezident Sapar Murat Niyahun adyny öterýän hassahany bir tarapdan ýylat üçin iň eli ýeterli saglyk edarasy bolmagyna galýar. Ikinji tarapdan içindäki ýyz koklary, beýlek şertleri bilen saglyk kömegini almak waran adamlary gatda gorkudýar we laýap geçi diýär diýip adatlyň habarçylary berýär. Khavar Emma yerli medeniýet täze gurlan. taşından goýu gören ýany gü içine oýlan kärin jamlary bilen tapawutlanýan saglyk oýlaryny wasp etmekden ýadymy hyldy näme täýinler bu geler kem köne problemaly saglyk oýlaryny agdamaýar adalat Bu ki, hepte son gepleşi günne yurdun sağlık puudoğuna yeni devir gedek, nazar salmak kararına geldi. Esası vuruna geçmezden niyaz fadınna kastakana varada ve ilatın ardalarının düyüptün dinlenmeyenini varada havarçılarımızın veren mağlumatlarını bilelik dedin lalin. ilkinci növati kardeşim gödele veriyerdin. Oğul khan adında ki merkezi köçere yerleşiyen khasa khananın daşı gongşi binalardın kendi bir tapa utlanmayar. daş tarafı boy olan tertipli. Yönü içeride khasalar başdan geçirinlerini ilkin stipiyat etlendiriyerler. İstan yana otolorda bolor yağlı dəl. Gireninde peşeun iyisi burnuna uruyar. Gözünü yaşar diyarı. Dip xavarçimiz gurrun verdi. Onun törlörüne ora düşöklöre peşewin iýisi tingipdir. Düşöklör tahta bitden we otoglaryň içinde saçakçy köp. Düşöklör ýorgunlar we ýatyklar ençeme ýyl bäri täzelenmändir. Ketelhanada düşürilen wideo ýazgylarda köönelip ýuwqulyp giden düşöklär bilen örtülen köne krawatlary, golaýda renklenmedik diwarlary we çataçan pol plitalaryny görmek mümkin. Palatalardaky penjireler şeylewir köne we çaqşan ölin olur açylmayar. Kevirler bolsa açyk we yapylmayar. Pencirelerde tutowaç ýok. Kevir palatalarda hassalar, arasy huwasyz ýatdyarlar. Beyliklerde bolsa şemal urýar. Ketelhananyň içindäki gapylar yapylmayar. Yapylsa da açylmayar. Dip xavar çaydar. Otogoloryň arasyçylygy hem kadrly däl arasyçylyk işgärlerini gaty çäkli täýişde berilýär. Otogolory hajatxanalary 3%-lik klor ergini bilen ýuwmal bolýarlar. Olar şol suwukluk bilen hassahananyň otoglaryny mata bölegini batyryp ýuýarlar we siriýarlar. Dip xavar çygurrun berýär. Getelxananın işərləri anonim görüngdəşlükdə bu yaqdayı dövlə tərəpindən maddi qolda on qovşaqlıq ulan Olar avatlayış, arasaçılıq və beləki dirorluqlar üçün yetərlik pul berilməyər diyərlər. Xabarçiyanın törlərini oraya xacit xanalarda qaqid, həm el yuma uçin savun yox. Niyadı fadındakı getelxanadakı şərtlər və xidmatlar yılların doğamında etata anam sonkı bir nəçə ildə 2019-cı ilin nəyavrayında getelxananın qıstaqlı kömək bölümündə lift bodıldı bu adam helakçiligini getirdi. Bodulan lifler bir neçe aylap bejerilmedi hem luqmançylyk işärleri, hastalary baskançaklarda götürüp düşürmäge mejbur boldy. Niyat fadında kiketelhanada bejergalan niyataglaryň aýdyşyaly olaryň ary şikayetleri netije bermeýär luqmanlar şikayet edýän niyataglara täze luqmançylyk merkezlerine ýüz tutun diýerler. Habarçylaryň söhbetlerine görä köpçülüg niyat kiketelhanasyna barmagynyň sebäbi pes girdejiligi adamlar üçin beýleki şäher hastahanalarynyň hatam erwet hataplan yanlıq bilen bağlanşıqlı tədə urlan hədir ki zaman lukmançılıq merkezlərindəki və klinikalardaki xidmatların baxaları olsa, köplər üçün el yedirli dəl. Mundan başqa da bezirgi üçün tölög dünə bir resmi nırq bilen çəklən məyər köplən çüstünə para hem bermeli olyar, onun muqtarı kə vaxt bezirginin resmi baxasından hem yoxor olyar. Qususan daşqavatdaki nevrologik klinika yerləşmə üçün ortaça 10 min manat məçverində para soruliyar. Bu Türkmenistanın Merkez Bankının kursu oyunca 800 Amerikan dollarına barabar bolýar. Türkmenistan häkimetleriň arz şikayet dinlemek, araýatlaryň möhümlerini bitirmek meselesi ýerli hyýçylaryň aýtmaklaryna görä garaşsyzlyk ýyllaryny bagryny yere verdi. Öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna geçeninden soň bu meseleni çözmek hyýalyna hem minni. Yönünün dörüden yürüyüte topları ilattın geliyen san sazaklı arzı şikayetlerin asağından çıkıp bilmedi ve Aşkavatta hukumet arda şikayet meselesini yine unutmak kararına geldi deyip odan hukumetli işleyen cevapkar resmi adatlı radyasına etti. Solruat ilat kem, bi isten yani ard etmekten netice yok diyen karara geldi. Emma yurtta ak yağdaylerin arka yarımadlaşmayı iratın yine ve yeni ken arda başlamagını arıp geliyor deyip adatlığın çeşmeleri havar verir yer. Yönü kornusunun hakimiyetler hem ür eğilen pozisyonlarını ilatın ardını dinlemelikti erzerlik korkalklıklarını dogam ettirerler. Bu arada Kardeşim, tekrarın tayyarlan mağlumatının bir bölüğü bilelik dedinlerin. Ahal velayetinin onlarca yaşaycısı hakimiyetlere yadiyan arzalarına kanaatlanırlı cevap berilmeyendigin aydiyarı. Bu şikayetler sevitte hakimiyetlere arda yadiyan rayetlerin gözgörteli köpülmeğinin arasında yüzü çıkayarı. Bu arzaların köpülmeği olsa yurtta ıktisandı kıyınçılıkların ve giyin yayran işsizliğinin arasında ilatın durmuş problemalarının yitileşendigini işaret ediyarı. Bu yadaylar barada Azatlık Radyosunun habarçası 12. oktyabrda sevitten maglumat berdi. Sonku aylarda Obamadın 14 çoğu yaşayıcısı yüzler arda yazdı. Adımlar yazan ardalarına kanagatlananlı netice çoğu avalp bilmeyer. Hatta olur asla çoğu avalp bilmeyerler. Kavir adımlar ardasına çoğu avalp bilmeyen 3-4 ay garaşıp sonra yeni 3-4 ardağını iyiliydini yazıp uğradiyarlar. Yönü bu hem kömök etmeýär. Dip ahally bir ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlykda gurrun edilen raýatlaryň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar şol sanda olaryň ýaşaýan etrapdyr owalarynyň taýyk atlary bolsa da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, ardalarda esasan raýatlaryň ýyl-ýyldan duýçar bolýan problemlere, bularyň en çymy aýlap, käte ýyllar boyu çözülmedligi we olaryň çözülmegi üçin yerli hakimiyetleri eden arzalarının onuyin netice bermeyendiği beyan ediliyar. Bu problemaların arasında rayetların su, gaz, elektrik üpçünçlüğündeki bökdönçlükleri, hoğlu cayları üçün dövletname alıp bilmezliği, özbaşlak cay alma üçün mellek yerlerinin bölünüp berilmezliği ve biometrik pasport almaktaki kıyınçlıkları var. Şeyle de köp rayet biometriki pasportlarına daşar yurda çıkmadlık üçün neçe yıl deport koyulandığını anıklaştırmağı hem sonra yar deyip, ahallı başkavır yaşay Ýa-da habarçymy gurrun berdi. Raýat dur bu barada kardalaryny Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyny, adalet ministrligine, nebit ministrligine, obu ministrligine ýadyarlar. Ýöne şol ordan ministrligi ardaňy öwrenildi diýip jogap Ýöne bu jogapda da problema çözülmeýär. Sebäbi onu raýatdan ministrligiň ýerli edarasyna ýüz tutmak sorulýar. Ýerini yerli edarada da seniň derdiňi diňlejek, ardaňy söretjek we ony kanaqatlandyrjak iň işgar ýok, diip ahally ýaşayjy aýtdy. Adamda yem çıda bilmən aşqavatdakı merkezi edaralardan medet gözləyərlər yönü problema çözülməcək olsa, ne yerli edara arda yazanın, ne de merkezi edara arda yazanın var. Xaqiqatda şol problemaların 90%-i asla olmal dəl olur, bürokratik bürokratik ya da hekimətlərin dildən beren gürk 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 bir gürk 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 Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň saglyk kynçylyklary baradaky ýörüçe söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistan ýurdunyň saglyk işgärläriniň hünär gününi golaýda prezidentiň permanent bilen döredilen arkada medaly bilen prezidenti, soňra türk biznesmeni Ahmet Çalıw we beýlekleri syýlaglamak, saglyk pudagynyň uly işleriniň edilýänligini tekrarlamak gülen veledi. Şu aralıkta prezident Kur'an Ulu Berdim Komedov, Aslam Özüşvanka'nın Mari Balkan ve Leva Tevitlerine kurulacak onkologi merkezlerinin kuruluşuklarını maliyeleştirmeyi tekli ve denliğini öne sürdü. Bu, Kadavay Türkmenistan'ın sağlık deskalarını kurmak karda, Bergi borcu giriyenliğini asaret ediyor. Prezidentin hünär bayramyna gabat çap eden gutlugyny Türkmenistanyň keserleriniň öňüne almak, anyklamak we bejermek gabatda öňde barjy tejribeleri giňden ulanyp lukmançylyk kılmatlarynyň netijeligini, el ýeterliligini we hilini ýygderli ýokarlandyrýanyny öňe sürdi. Emma ýurdysyndan syp çykýan maglumatlar Daşary urtlarda sağlyk gözergesini alyan raýatlaryň berýän gurrunlary we beýlek gur gözüler baýdylýanlary tassyklamaýar. Adatlyň soňky bir hepdeniň içinde gurulşan adamlaryndan alan maglumatlaryny geçmeden öň Türkmenistanyň taglyk puwdugynyň soňky 30 ýyly juda agyr diýilýän synaglary başdan geçirenligini. Ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niyahow saglyk puwdugyny geçiren ulu ustad kemeltmelerini odalqı sağlık ministeri Kurvanoğlu Berdi Muhammedov prezident dolan yıllarına çunglaşan iqtisadi qıynçılıqların we

COVID-19 dövrünü bir neçə yaqın qarınlaşını qara kilyon kat dolun birlən görünüşdə Zaylan Luqmanın aytmağını vəra. Sağlıq işgərləri sıraçmaqdan, işlərini yitirməkdən ya beyləki yanımalardan qati qorq gərlər. Səbəbdən adatlıq kəti fikirnə edən adamların yaşayan hem həm Yerli kanunlar rayatların sağlık kömögini almağını ve dürlü yenirlik hukuklarını kepilendir yer. Ama sağlık hizmetleri, devlet kömökleri ya da yenirlikleri var kanunlar hem beylaki uğurlarda bol şeyali köplenç kağıt yüzünde galiyar. Iyidili sağlık hizmetini aljak olsan ya zirin ya da zorun olmalı. Pulu olan berdi lukmanları yüz tutman gönü yurt daşına gidiyar. dip adatlı bir sökvetteş aittiyim. Havarçılar bilen gürleşen yaşayıcılar şol sahanda sağlık yağda derman kömögne, mali kömögne mətəç olan adamlar kanunda vadı verilen kömöklere almağın bercək parağına Bağlıdığını ve Türkmenistan'da niyatı olmağın qatı gımmat düşeyenliğini köp adımın derdini öyde çekmegi saylap aliyanlığını sebebi ilatın ağlava köplüğünde sağlı kılmatlarına yeterlik seriştianın yoktu onay diyarlar. Türkmenistan'ın katakhanalarında hiç niyatıga muht kızgın nakar berilmeyer. Niyatı ya onun karındaşları çay nakardan başlap nireden ardandırak derman gözlemeldi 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 hastahana tülögleri lukmanlara berilcek para hem niyatagın işi. Pulsuzluk köp niyatagı üyünde becerge almağa mecbur eder. дип хабарчы мыдыленгурлышаң райат айтты Türkmenistan'nyň 3 sewidinde guraljac onkologiýa merkezläriniň harajaty baradaqi täze habarň saglygy şäherleriniň Günler bayramynda buýuşlanmagynyň hem görnüşinden öz boluşly sebäbi bar. Resmi Aşgabat ýurt taýyketçilik maglumatlary berkezlemede habarçylar bilen gürleşen adamlar onkologiýa keselleri bilen keselleriň adamlarynyň juda köp önündigini habar berýärler. Ker kualtta an kalovyo keterlerinden ince keterlen ezer chekyan adam xat köp. Uchun zorunna qana ilan su ulen bagli keterlerden ezer adamlar dur yardib xavartsu ilan ananimlik shertinne gurlashan saqil kune ermena itdi. Aydilmanu ora, yasi altmisdan gecen adamlarin kub qan vatisinin yokorlanma uya, peth olma ulen bagli keterlerdori ya. Her mashkala da keterli dermanı, bezerge mətəç adam var. Çağların arasında da kefelləyənlər ikən. Çağlar esasən qan ağlığının allergiyadan, demal şiollarını döyən kefellərdən kən ecir çəkkərlər deyib bir yaşayca etdi. Ol bu yaqda nervi, stres, ağlıq getməsini ulan bağlanışdırdı və bunlar hər maskalada var idi. Qarib maskalı kən Gurul gelinlerin vitamin yetmezliği doğulcuk çağların neyse olmağını alıp geliyor. Garyw adamlar wagtynda we gowy bejer galyp bilmeýärler. Kim ise giýjigip dertleri has beterlenenden soň halis sudamatalar sahana, lukmanlara ýüz tutýarlar diýip adatlyň söhbetde şaýtdy. Ýaşajylaryň köpüsi kereltiligini köpölmegini gariplik bilen bir hatarda ardan görülip iýiçilýän zatlar, hususan soňky döwürde köpölen şerwetli suwlar bilen baglanystyrýar. Türkmenistan'ın her hili içimlik suları önürlüyor. Olaryň diýdimin näki goşundylar, esasanam daşary urtlardan getirleýär. Bu suwlaryň saglyk üçin nä derejede yaramlydygyny, şeýle-de olaryň howpludygyny ýa-da howpsuzlugyny aýtmak kyn edip, bir Inçe ketelli adamların köp bolmagy Türkmenistanyň türme tutsag meselesi, çilim temma könümler babatda dören ağır ýagdy bilen baglanşdyrylýar. Inçe bilen keselli ýanlar barada aýdylany bu ýerde faktor köp. Mysal üçin, türmede bolup ol ýerde inçe kesel bilen keselläp gutulup gutulman adatlygy çykan adamlar, çilim temma könümlerini sowdasyna girdilen döwlet monopoliýasy, Chilim narhlarynyň ýokarlanmagy ýurtda her hili otlardan mahor köç çilimleriniň köpelmegine getirdi. Iýişi ýa iýişi bolsa-da, aýlygy ekmenjine adamlar hili ýyly pes çilimleri çekip öz öýkünlerini zaýlaýarlar diýip anatdygyň bir söhbetde şaýtdy. Türkmen manadynyň ýagdaýy da ýurtda walýutanyň iki kursynyň saklanmagy hem näme saglar, olaryň howsdarlary üçin döredilýän goşmaşy emeli kynçylyklaryň köpülmegini getirýär. Dermanlara we beýleki zerur zatlara dollaryň gara wazir bahasynyň nurgy kesilýär. Saglyk öýlerindäki korrupsiýa uly mesele bolmagyny galyar diýip bir ýaşaýjakdy. Onuň sözlerine görä, ula adam bolsun ýa ýok, näme saglygyň korrupsiýa saglyk işgärläriniň kyn düşen raýatlaryň hasabyna bir kanun gazanç etmek isleýleriniň ýokary bolmagy sebäpli hat köpölýär. Maýyp adamlaryň ki hat kyn çağı bolsun, ul adam bolsun tapawdy ýok, olar her ýyl saglyk barlygynyň geçmeli. Saglyk barlygyny her ýylda iki ýa-da 6 aýdan alýan medisina bejergiz hem girýär. Bu bejer üçin lukmanları 600 000 manat aralygyny para vermeli. Eger şol berilmese näsagyň hastahanada ýatmaly wagty durly bahanalar bilen ýa-da Eger paranı gowrak bersen hastahanada ýatmasaň hem bolýar. Derre ýat edip gerek kagydlaryny düzüp berýärler diýip maýyplaryň we olaryň gowulyan raýat gurrun berdi. Resmi taýdan tassyklanyp bolmaýan maglumatlar bilen käbir halatlarda maýyplyk üçin saglyk komissiýasynyň geçýän adamlaryň 10 min manada çenli para bermeli bolýan wagtlary hem bolýar. Para bermelik raýatlaryň maýyplygyny düzeltdirmek işi uzağa çekdirilýär. Dürli bahanalary tapýarlar, düýbünden ýörep bilmeýän, ören ýarawsyz haldaky adamlar hem özlerini degişe saglyk edaralaryna baryp birnäçe sagatlap dowam edýän komissiýa barlygynyň geçmeni bolýar diýip bir söhbetde şaýtdy. Saglyk edaralary adamlarına para vermedik pulsuz adamlar bilen gödök algırılıp gepleşen nukmanların hem az değerli de kaydılar. O bu yerlerine sağlık hizmetlerinin haf yaramazlığı, sağlık öyleri değil yanlarda de zirur olan en yönü köyce şartların hem de ödülme yanlı Dünyanın köp yurdunda internet sağlık mağlumatlarının öz derdini becermekte keselden saplanmakta keselinle Lukmanın tarafında olmak ona ve ödünü kömök etmek isteyen adımların esas çeşmesine vuruldu. Azadlı'nın sohbet döşürünün tasdiklamanı köp adımın internet el yeterliği bulmasa da Türkmenistanların arasında hem internetten sağlık mağlumatlarını bir birbirini geçiriyen adım köpüleyen. Türkmen Metbuotu gazet jurnalı, radyo ve televizyonya halka sağlık mağlumatlarını vermekte iyi de ve köplenç ot çöpler dermanlık ötümlüklerden peydalanmak masalatını öngötürüyen. İnternetten öz keserlerini deyişi yazgıları tapıp şolar Sor esasına sağlığını dikeldiyan adımlar sonku dövrdü xat köpöldü. Bu görünüştək becergi adımları ardan düşer deyip yurttaki qariplığı sağlığın esası düşmanlarının bir hükmünü həsiyyətlendirin yaşayca itdi. Gepliyar adatlıq radiyyəti. Qormatlıqın leycilər, siz bilin Türkmenistan'ın naki sağlık meselelərini bağışlanan Türkmen mertuwaty sagdyn durmuş yörelgelerini wagt edýär. Ýurtda mezuri meýletin ýagdaýdaky sport çäreleri köpeldi. Bu hakykatdan hem sport bilen meşgullanýan, sport arkaly saglygyny adamların adamlaryň köpelmegini getirdimi diýen soraga jogap beren ýaşaýjy, sport bilen esasan barly maşgallaryň agdalaryny meşgullanyp bilýändigini, garip maşgallaryň agdalaryny köplenç bir garlandok. Beylikkarın at çağdaydı yaşayanlığın olurun sporda ken elinin degmeyanlığını aydıp cevap verdi. Sonkı yıllarda Türkmen lukmanlarının neyataklara koyuyan diagonallarının yalnız çıkayan vaatlarının köpölyen nuvarı dağ aladaları koyuşlendi. Adatlıların sökvetteşleri bu yalnızlıkları öde işini kovulayan. Sovatlı lukmanların köpüsünün pensiya çıkmağı ya da baskı yurtlara iyislemeye gitmeli. Sonkı yetişen sağlık kün ermenilerinin kovuşokluğu ya da yeterlik tecrübesinin bolmalı ulen bağlanstırayarlar. Diyanallar herk hastahanada dürlü dürlü oyluya. İng merkezi gemoglobin tavsıranında hem laboratoriyalar başka başka neticeler korkuluya. Velayetlerde oylan diagnozlar merkezde yalnız kasaplanıya. Kayıt diagnozı ananzanı bilip olmaya. Merkezde Araq dugunuk keselinin diagnozı koyulup tasarı yurda gidip bağırladığına Başka keselin diagnozı koyulayan adamlar kemme. Misal için Türkmenistan'ın rak keselinin Diagnoz goýulan adam Hindistana gidýär we ol ýerde geçirilen bir näçe barlygdan soň onu beýlik geleliň asla bolmanyňy anyklanýar diýip adatlygyň söhbetde şaýtdy. Ýaşaýjylaryň biri saglyk puwdogyny çuň ornaşan korrupsiýa garamazdan lukmanlaryň arasyndaky hem goý adamlaryň az derligini nutady. Lukmanlaryň içinde goýlary kän. Olar garyplara kömek edip bezergilerini mud berýärler. hatta izinden adam gelmeyen nehasarların günnelik naharlarını alıp beriyen, yetmeyen dermanlarını öl pulunu satın alyan lukmanlar kemma. Başqa komik edip bilmeseler, nehasarların öylerini becer kalmak için etmeli rahatlarını yalıp beriyen lukmanlar kemme var deyip azatlığın sökvetle saytti. Şehir yerleri bilen denestirilenini, ova yerlerini yaşayan adamların sağlık komikini almakı kaskayın. Til komik avtolovları etraf yerlerine bar. Emma olar taş ovalara barıp bilmeye. Yollar katervet. Yağınlı günlerde dağı masinli girer yerler. Emma hakimiyetler başka uğurluşuklara milyardlarca dolar harçlap ova yollarını unuttular deyip teyinçilere ideal. Ova yolları çukur çukur. Masin sürer yerler. Bu ýagdaýda näsaglan adamlar öz öl çärelerini öwrleri görmeli bolýarlar diýip owy ýaşajylarynyň biri aýtdy. Ýöni tiýe kömek meselesi adatlyň käwir söhbetdeşleriniň aýtmagyna görä şäher ýerlerinde hem gowda. Şäher merkezinde hem tiýe kömek çağırtan wagtyny gelmeýär. Ya Ýa ýanlaryna gerekli dermanlary bolmaýar. Ýa da lukmanlar ýanlary bilen satlyk derman getirýärler diýip ýaşajy aýtdy. Hastahanalaryň yerleri mutdal. Dini çağlar bölümleri mut. Hastahanaların belli bir bölümleri mut doluyor. Hastahanalar huzur kasaplaşığına geçirilen son otogların köpüsü tölüğü edildi. Her hastahananın özünü göre nırh naması var. Sonu göre neyatakların yatsık palatalarına nırh çıkarılıyor deyip adatlıgın ortak götüşü sağlık kılmatları bilen adımların aktisadi yağdayının arasındaki boşluğun parka ulu liyanlığını ünsü çekti. Nesa adamların in esası ve ilkinci kıyınsılığı pulsuzluk gülen vali. Hastakana elin boş varıp bolmaya. Çağa doğrulayan öye varan gelinlerin kosarlarının yanına ağzından 2-3 manat pulu olmalı. Bu uçluk pul. Gerek dermanları almak ve beylek bir neyse çıktı yapma uçun pul gerek. Hastakana düşen adamlar aklı. el aklıgı deyip lukmanları sepaat uyalarına kem pul tutturmali. Yoltu olar vaatını öz etmeli işlerini etmeyarlar. Lukmanın bağırlığı bezergöz için her kaysına ayratin pul tölömeli. Lukmanların kevili neyatakları gerekli dermanları kem alırıyar. Renumasiya düşün neyatakların karnaşlarına artıkmas derman yazıp beriyarlar ve olursan öğürler başka bir ne yasa satyarlar. Hasta kanaların içinde şunun yali gen zatlar hem bol yardı bir yaşayıcı gurrun verdi. Yurt içinden geliyen XAVARLAR ilata hizmet ediyen ankonovya hasta kanalarının katı köyünü dögünü öne Palatalarda ağır keserli ne yasaklar yerur olan şeritler yok. Derman yetmezseliği yitu bezergi yalmış kim bolup bilyar dip adatlyň <laughs> söhbetde şaýtdy. Aýdylmagyna görä, hassahanalardaky inzamlar kim gow işlemeýe. MRT diagnostikasy üçin 2-3 çay öňünden nowat durmaly. Ýöne para berseň nowatsy hem geçip bolýar. <laughs> Ölüm ýatsygynda ýatan hassalaryň agyrlaryny aýyrmak ýa-da ýengletmek üçin diklefenak goýýarlar. yaruksuz adamlar ağırlar nasıl zaman köplen suhuşlarını yitiriyerler. Koma gidiyerler. Turkmenistan'ın medisinas kem beyle kipu dokları korrupsiya gömden. Ankalovya hastahanalarına operasi ettirme uçun lukmanın eline 5 mung da pul verliyar. Becergini pulun yağdayına göre alip bol yardip adatlik gülen Ananı nuk şertinde urlaşan yaşay zayitdi. Finçlorun kəbiri sağlı qızmatlarının şiilini qoğulundurma uçun odalı bilimnəki korrupsiya meselesini çözmeli dəyini. Emma həkimiyyətlərin bu meseləni açıq boyun almağı, açıq masalat hem həm tayyar dəyəl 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 tayyar. Studentleri çəridən çəri çeğre alıp gittilir. Olur xaçın okumalı. Xasfaxanadak para xorluk hem bilimsiz. Ödeyişini qovulmayan adımlar sebəbbi saklanyar deyip yaşayca itdi. Yerli xabarçimizin maglumatyna görä Liverpool aýtyna ki, onkologiýa hassahanasynyň gurulşy 2021-nji ýylda başlanyp 2022-nji ýylda ulanmagy berilmeli. Sewitin häzir onkologiýa hassahanasy 1960-njy ýyllarda gurulan köne binada ýerleşýär. Adatdyň habarçylary ýaşajylardan ýurtda onkologiýa näsaglaryny köpürmäginiň sebäbi barada pikirlerini hem soradylar. Adatdyň söhbetdeşleriniň köpüsi bu keseli adamlaryň içýän suwlarynyň, ýeýän zatlarynyň kiýilini yaramadlaşmagy bilen baglanyşdyrýar. Paýtagtaky ýaşaýyş olan grantlardan gelýän suw köýäze gaýnadyp hem içip bolmyar. Agyr Nevtin ýetiýäli ýit gelýär diýip başga wagtda ýaşaýja zatdy gaýtdy. Soňky ýyllarda döndürilýän miwe bagça örümleri esasan durly himiki dökünürin, dermanlaryň güýji bilen ýetişdirilýär. Egerde ulanylýan dermanlar ulanylmasa miwe bagça ekinlerinden gerek hatly çalt alyp bolmaýar. Ekinleri gorumak üçin hem derman ulanmaly. Köp adam bilýär. Soňky döwürde ýylýan gök bagça örümleriniň ýetişmegi üçin aşa köp derman ulanylýar diýip bir ýaşaýja gaýtdy. Türkmenistanyň ýerleri esasan pawtoçuluk üçin ulanylýar we Sowet döwründe ozulkan himiki dökün sep bilen yerlerde eklen gök bakça kinlerinin şosana gaun garpyzyn hiilinin tagamynyn yıl yıldan varada barada gurrun edilýärdi. Fiinçlorun käbir eklen ekinlerin tohumlarynyň hem neşekeş bolanyny, Dermanı azody we beýleki himiki dökünleri garaşly bolanyny öňe sürýär. Bu pikir bilen adatlygyň beýleki söhbetdeşler <laughs> hem alaşýar. Hatta inni käsir çünkem hem alat dermanlar ulanlyar. bakçı önümlerini barxakken ulanlayan dermanlar son adım medenini hirkiyil derdi keteli sevap bolyar deyip bir yasayici inni ödünün iyan dağıtlarından qatı qorukmalı olanlığını görrün verdi. Olurlar kəsir ardan vaqti bolra qalib yeri qalib saklardik. Pala uýşyrjak wagtymy galawalardyk. Kän nur ýardy. Indi käsir alsak kän durman suw bolup akyp ýatyr diýip aşgawatly ýaşaýyz aýtdy. Adatlygyň söhbetdeşleriniň bir näçesi aýal gyýlaryň arasyndaky näsaýlygyň rakýady Dunuk kehelçiliginin derecesinin khas yokorlunan nogun öngözürdü. Oların aitmaklarına vore, ayal gayyillerin her oansundan üçüsünün ulyada beyleki sağlık meselesi var. Häkimetlerin tom saylaryna, ayal gyzlaryn saglyk gagdaýlaryny baýlamak hem rak kesele bilen kesellenýänleriň köpelmegi bilen düşünilýär diýip ýaşaýja etdi. Ýurtdaky agyr iýsizlik, daşary ýurtlara gidýän erkekleriň köpelmegi, adamsy zähmet migrasiýasyna giden ayallaryň ulak wagtlap jyns aragatnaşykda bolup bilmedigi hem taglygyň peýdasyna derlip söhbetdeşmiz aýtdy. Şeýle-de ýurtda urulan himýada wagtlaryň ilatli ýerleriniň goýunyny yerleşýänligi, olaryň adamlaryň demaljak kowagyny, içjek suwuny daýlyanligi öňötürilýär. Emma adatlyň näfaglaryň köpelen nuwarda aýdylýanlary ýerine barlamak, resmi düşünür salmak mümkinçiligi herlikçe ýok. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistan täwitde Nevit gada bay. Energi eksportinnan illa milyardlarca dollar girde zalyan. Ilatinnan zanvasna inkan tussoudusyan. Solruvaltada dünyanin iň gür ýapyk we repressiw ýurtlarynyň birdilip bilinýär. Hormatly dinleýijiler, ähli bu metele boýunça ýurtdaky saglyk meseleleri boýunça sizde näki pikir garaýyşlar bar? Bizi bu arada ýazyp telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Öz tejribeleriňizi, bilýän maglumatlaryňyzy paýlaşmagyňyzy de, haýyş edýärs. Tepliyat Adatlı Şunun bilen gepdänin zeminin soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniň üçin köp sag bolun. Belki de haf köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, laik goýmagy, öz pikirlerini komment, tehbir görnüşini ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de öýdüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermegi soraýar. Azatlygyň tolkunlarından aýrylmagy